Sadır gurayalak yer tapmadık. Oňurja. Oňurja. Ay, bizden iş yok. Ay çıkýardy ýa markany. Ulam döwlet tanýany. Anam dostlar. Ay bara. Duruverdi ajyda ho. Ne hillada bu ýerde. Dostlar, hemmäňize salam. Bizemine bugün döwlet bilen öýde oturmaly bir azyk tuğlaýap gaýdalyp İstanbulyň Beykoz diýen bir ýerine, Beykoz diýen bir raýonyň bir böleginiň Polonez köý diýen bir ýerine geldik. Şu berde ýürüýüş ýolly. Diňe ýüremek üçin ýaşdaý tokoýluk. Hiç kimem ýok. Aňarda bir tane kişi ýörek gelýärdi. Ulam döwlet tanýany. Salam dostlar. Soň bilen şu wagt çadyr nirde gurup biler diýip ýeri gözleýär. Täbi bären girişinde çadyr urmak, ot ýakmak adagan niýetdirler. Deminni ştaýardan bir ýerini tapmalylar, agşam ot ýakjak bolýar. Polisiýa da gelip strafda oturmasyn. Bäri şundan tokoýluk. Bärgi ýol wan ýeregi diýe bilen birinji ýere gelip görýärdi da. Ana öňden hem söýgüller gelýär. Sessizlik. Giden ağaçlık. Dostlar bize näçe kilometre ýürüdik? 4 kilometre oldu. 4 kilometre ýürüp. Ýöre. Ýa-da bu 4 kilometre ýürüdik şu wagt. Men ýa-da nok ýöne belgen ýa-da. Yerken gato yerlere göräňa. İşte niýerde ursaňam bolýar çadyrlar. Gato. Ýöne ot ýakmak bolanok. Bizem ot ýakmaly şu wagt dowam edip otyrt göreli. Niýerden çykýar? Sadır gurayalak yer tapmadyk. Tokoýyň içinde. Tokoý diýen ýerden Şu aňarty full tokoy. Bärtem kiçijek bir park eken, ýoluň gyrasynda. Bärde bir ýaşy bilen soradyk, bärde gurup biljegimiz, ot ýakyp biljegimiz ýer barmy diýip adam ýok diýdi. Ýa aňarda polisiýalaryň ýeri bar eken, bärde tokoy müdürligi bar eken, şoň üçin bärde bolmady diýdiler. Şu an bizden pikirlenip otyr döwlede aňa bir ýere gitdi. Görmäne belki aňarda urup biljek bir ýerimiz bahadyr çadyr diýip. Şu an menem garaşy otyr göreli. Eger hiç bolmazak bolsa şu taýda bir ýerde ýa-da aňarda şey diýip şta kurar. Ertir netip bolsa tokoýa aglymana gitsek bolýar. Habar edip duran göreli. Döwlet gelsin hani. Dostlar. Şu an izim görünýän bilemok. Fanarygy açdym. Mene çadyrmyň içinde şol ýanky diýen parkymyzda urdyk. Mene çadyrda döwletem on hamagy bar. Hamagyny ýatyr. Men bu ýerä ketjek netip bolsa ýerden turup aklajak bolýar. Göreli. Tokoýlaryň içinde. Döwlet? Oh. Atsa ne atsak? Ay mana bırakalım tanına gidiyor. Baranla giyeceğin rahat var. Ay sakladın ağam? Canımdan sağlığı. Balya. Baranla nesip varsa erti görüşürüz. Sağ olun. Dostlar, ertiyerin hayırlı olsun.
Dostlar, ene bizim yatan yerimiz. Ne hilla aday bunu evla. Dövse ya mı ne? Kasta blo. Daha fazla bir şey bekleme 40 lira. Da. Borda dövülmedi o. Ne de devletin alan radını ullanın molenin bulan dövül otira. Kamerası koyacak o. Yok, ben burada çıkkara var. Ne birden yatan yerimiz. Giyce yer tapman parkta yattık. Dövülde ana çok hamağını yattı. Ola daşarda yattı. Menem çadırım bir kişilik olan son. Onam salmadım böyüme lan. Ne etti? Girmedim de. Bärden şunyalyk. Daş doğrumy tokoýluk. Häzir nizip bolsa aňyryk. Tokoýa ýaglamany etsek bolýar. Biraz sport edelim. Ay düýnemiyor ne kilometre yürüdük var. Güllýale. Näme? Medat. Naslar. Ana. Akşam döwletiň yatan ýeri sulam. Kedile kanay bula. Şey deyip yattın da. Irgan jangrap. Ne? Güllýale. Menem alsa. Amakmay. 90 TL okum gımmaran da. Men onu algamana gideyin. Şu ılgalyan yere var yan. Ilgalyan yerde bärde aslında yürümek için ulluhan, uzun yol. Bärde ýa girişde yürüyüş parkurdur dip. Araç girmez diye maşinat girmese qadagan. Şunýaly Polonez köy tabiat parkı yürüyüş parkuru diye. Bärden şeydik girýän bärde bir tapar etler var. Oňurja. Ay, bizilen iş yok. Başlangıç diye dün şundan yürüp gidip 4 kilometreden köp yürüdük da. Şeyle gittik belki Ankara'da korktular tep yana. Olmadı. Bärde şeyle gidip balya. Şekilleri güzel. Tadı vay. Ayyana bizimki profesyonel ala. Eğer profesyonel fotoğraf, sura çekecek olsan ya video düşürecek olsan pul biken. Bizimki profesyonel ala entak. Ay bärde işte hayvanlar dağıtır. Hayvanları avlamak qadagan ya. Ot yakmak qadagan. Gel. Ne korkyan? Ha? Gel. Gel. Korktu. Şu taýlarda kuracaklyk da düýnä şu aňyrlar. Hatda eğer ot yakyp bolsa da gaty gowy boljakdy bolýan ýöne. Bolmapda. Saglyk bolsun. Bäri iýe myglap başladylar. Şu wagt edil bara yglanýan wagtda sagat 7-8. Menem biraz ıglajak. Oňurja bilen ha? Oňurja. Gel. Ana telefon. Ay bara. Duruver da juda ho. Köp kişi gelip duray ya. Bärde bir öýü var. Näme? Tualet ya. Şunýaly ağaçlar dağıtlar, ağaçlaryň şahalar dağıtlar öz-özünden gaýdyp bilýän eken, biraz gurapla. Özünden görýän ýerde dağıtdy ýaman ağaç şahalar kändir şoň üçin. Buradan gelseňiz, dağıtsaňyz
Ağaçlaryň guran ağaçlaryň zadyň aşagyny kän bolmajak bolmaly. Üstüňizden gaçyp bilýär. Käbirlerde şey diýip ýazýaram. Awlanmak ýasakdyr diýe. Sebäbi bärde keyik zat bar eken. Başga maşgalaň bilen söýgüljegiň bilen dost doganlaryň bilen gelmek üçin gaty gowy ýer. Dün staýda gurjak golluga aşakdylar. Aýsam ondan borlay diýip gaýtdyk. Titlik gaty gowy bar. Ene görýärmi? Şahalary hemmesi gaçandyr. Umurda ma gelýär ýerinden gorkýar adam. Na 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 na. Ol aňyrda ullukan, uzun agaç gaçyp durýar, ýykylypdyr. Gel goňurza gel. Gel. Ormanları bekçi değil, sevgi korur diye. Tokoylary goraçy däl, garawullal söýgü gorar diye. Şoň üçin garawula gerek ýok. Tokoylar söýmeli. Ot ýakmaly. Tripody şu at goýara gowja ýeri gözleýän. Maşk edeli.
Kuş çağasın sesini isteýäňimde. Ay çıkýar diýäň arkamyzdan. Kellen rahatlaky diýär. Aýdym aýdýarlar öýdýän. Gideli. Ana. Sportçu nokman, sportsal gerekten. Gül ýaly. Teyýotdan gowy sport lan. Döwleden şu at aýry yglatdyr. Ýani geçip taşakdan. Wala, indi ýoş-ýoşdan gideýin. Bir datlary ýişdireýin. Döwleden şeýle yglat gitdi. Baran havalaşar. Menen şu at görüyordu. Döwlede garaş otýaryn. Şyglamana gitdim. Gelenden soň bir zatlar ýyp, soň nesip bolsa öýe ýöremekçi. Merde ýymyr datlamyl. Döwleden hem datlar baňarda. Goşyp çyk. Garny doýuryp soň ýöremedim. Baran gyzykly boldy. Bulan bir ýetkeşiklik boldy. Öýde ýatmaly biraz bärkellik. Anna indiki videolarda görüşýänsek, sag bolun.